Salam vatandaşlar, gowmaya daýlaňyz. Şu videonu, şu soňky bolýan wakalar esasında gysgaça bir düşündürüş we arhiwden ýatlamalar esasında düzüldi. Häzir meniň aýtjak sözümden soň görüp bilersiňiz. Ýani soňky goýulan video näme, ona men bärde goýýan, bu sapar senzura edip goýýan elbetde. Birem şol şu tonkuy çıkan gürüňler barada gysgaça öz pikirimi aýdaýyn. Ýanky Facebook'da goýulan videonam şu taýda goýýan. Elbetde Facebook'da goýulanyny ýeketäk ýalňyşlyk diýip hasaplaýanlarym senzurasyz goýulmagdy. Oňa da meniň wagtym ýok, watandaşlar işlemeli, eklenç, maşgaly da bar, aladamyz bar. Elbetde Ýewropada ýaşaýan bäliňem çykdyjylary bar. Şol videonun esas maksady, yani Türkmenistan hökümetiniň goýýan gadagançylyklary we gelin ýyldamyda tapady ýok şu veya bu bahana bilen goýulan bahanalar netijede inha daşarutdaky gelin ýyldamyda şyltak atylypdy, köp şyltaklar atylýar, yeniden atylýar. Şu şyltaklaryň birazjyk öňüne geçýär aslında. Şular ýaly video daşary ýurtlarda ýok. Ýöne Türkmenistanyň içinde var. Biziň hem aýdyp gelýän zadymyz Türkmenistan hakykatdan hem ahlak taýdan gaterwet bolurly daýlandy şu soňky günlerde, soňky ýyllarda hasam. Biz hem şonuň suwtnamasy hökmüne goýduk onu aslında. Bolmasa bir maşgala bilen biriniň mertebesi bilen işimiz ýok. Onu tagam ol videonu men çekemok, maňa da geldi ol internete düşen bolsa, internete düşen zat eýem ol hiç haçan sakladylýan zat däl, saklanýan zat däl. Esasen internete düşen soň maňa da ol ýene internetten imodun geldi. Ýöne netijede her näme bolanda da ol aýal maşgala olar ýalak özüni namusçan bolup özüni öldürüp asyp ýa onuň aýdyşlary ýa-da etjek bolsa ilki bilen bular ýaly video çekmez özüni. Ýani biz edilen işin duruşunu taraptar bolmamyz soň tagam şunu paýlaşýar. Şu zadyň taraptar däl biz näme üçin edilýär we şu zatlary da sebäp bolan zat näme? Esasy sebäbine seredilýär. Sebäp nerden gelýär? Bizim Türkmenistanymyzda soňky 4-5 ýyl bäri ykdysady krizis höküm sürüp gelýär we azgynçylygyň, bolgunçylygyň habarlaryny eşitip gelýär. Ine şu zatlaryň bir delili hökmüne goýuldy aslında bu video. We ýene de şular ýazatlar edip biläjekleriniň birazjyk öňe alynsyny diýip goýuldy. Başga da şular ýazatlar çünki maňa başga da bir kısany videolar geldi. Ýani olaram görür ýaly video däl. Olaram ýene türkmenden anlamaz. Ýöne men ýani ahyr bir şu zada da üns çekilmegi üçin edildi. Ünsem çekildi, esasy zat şol, üns çekildi. Ýöne şu video sebäpli bize näme üçindir düşmançylykly herekete geçdiler. Käbir öz eginleşimiz diýen adamlarymyz. Men dogry maýsam gatygen gallardy şu zatlar. Inha galandan siz video rolikda görürsüňiz. Köp sag bolun. Nur Muhammed Annaýew. Näme Facebook'da goýan videoň üçin. Olar ýaly iň soňky kançyta adamdaňmy meni suud etdim. Hawa goýdum şu videony. Näme özüňe awraý gadananlaryny öýtdiňmi? Pikir etmediňmi? Şol zenanyň
geleceği hakynda. Şol zenanyň durmuşy hakynda. Bar ödüňe bir haramzada. Öz maşgalaňa bir çykardyň. Ýöne iyiliň maşgalasy, iyiliň durmuşyny näme üçin çykarýan? İnternetde. Salam emeğde. Komiya delen canını sağmayın. Kıssagly şu videonu görün. Olga Çariyevnanyň bolup görüşüni. Size akıl öğretecek. Yani öğreti akılsız akmak diye. Aydarsınız yasama ya yana burada yok yasama değil. Lişni hakiki videosu. Yankı videodaky men däl. Ona men size häzir dakazat ederim. Nädir ştaýda şol video rolikdaky gyýdyň hakyky özüni, kimdigini men size häzir görkezjek. O gyýy Ukrainadan ekeni. Ady Vika bolmaly. Ady Vika bolmaly. Özüm Zumba trainer bolup işleýän bolmaly. TikTok kanalım bar ekeni. Facebook kanalım bar ekeni. Özüniň YouTube kanalım bar ekeni. Müňläp milyona ýetip barýan abunaçylarym bar ekeni. Özüniň ähli çykarýan videolary şular ýaly gysgaçyk tandyp goýýan ekeni. Ine şonu men size häzirine görkezýän ştaýda. Onuň şunun videosunu ogurlap şeýdip ýatap goýanyňyz üçin mene de jogap berersiňiz. Şeý diýerler, däm etjek beýdip maskara bolup öňe çykyp bütün türkmene maskara bolýaňyz, ýa YouTube'a maskara bolýaňyz diýip şeý diýen watandaşlarymyz bar. Komentariýa diýerler-de. Eger häzir men maskara bolmaýyn, owurama gabry bolsunlar, sesimi çykarmaýyn diýsem, ýa-ma aýtdym-da. Bu zatlar beter bolýandyr. Şoňa sesinizi çykarman otursaňyz, bu zatlar beter bolýandyr. Ol adam ertir başga zat diýip çykarar. Düşünýäňizmi? Şonuň üçin her adam eli bilen eden adam egini bilen çekmelidir. Adamyň yalançydygyny ýüzüne basaňdan soňam, bir topar zadyny dakazat edenden soňam, subut edenden soňam, materiallar bilen, faktlar bilen subut edenden soňam, ertesi hiç zat bolmadyk ýaly hamyş şeýle galyň adam ine görürsiňiz. Ertesi hiç zat bolmadyk ýaly ýene de ekrana çykar, öňkü ýalam dowam eder. Ine şoňaly binamyz adamlar şeýle bolýan eken. Töhmet atyp beren, ol yalan sözläp öwrenip giden adamlaryň enlik bolýar. Yalan sözläp öwrenşen adam üçin ertesi hiç zat bolmadyk ýaly arkaýyn çykar ekrana. Facebook'ta şunaka bir video doğru geldim. Kim paylaştı desenizler? Politik. Yani будущий президент. Ну, в кавычках, да. Ну, мечтающим быть президентом, можно сказать. Nurmuhammed Annayev. Hazır bu videonu edenden son kim bilir, может, şonun özyen bir zatlarda yazar eder, yazsın, isterse çatından ayırsın. Да, мне как-то без разницы. Потому что уже как-то politikasından da soğudum çünkü politikanı alıp bara oturan adamları da bir ahlak kalmamaya başladı son bu vakit. Murat Rızakov doğru aýtdy. Doğru diýdi. Sen hakda. Bu Azat Türkmen görüşümüz yalı bizim ahle toparlamamızın arkasından yani o da videoda yüzüne açmış bilen ok sesi bilen koyuptur. Ve şuna bir iki ağız sözüm var da şu tayda. Samsık onun adını ben təzə bir familiya bilen otçusuva koydum. Azat idiot Samsıkoviç. Yani şuna patkaca işi dostlar. Yani pasport näme isleyeniz, yurdun içine gideli, yüz talep edin, yol açsınlar. Gerizekalı. Yol açılsa ne olacak? He? Sen mi gidecek? Özün diýmedin mi çıkışın sonrağında? Ben söýüp gep gürlänim üçün häzir indi özüm spakoýun daşarda da ýörep bilemek yurdun daşında ve indi gidibem bilemek. Diýmedin mi? Asyol. Samsyk.
Biz berde opozisiyalar bilen cemleşip, ağız birleşip, elimizden geleni edip dur. Seni uprolet eden birisi var. Sen özünde kelle yok. Sen öz kellen bilen hiç kaçanam gürlep bilen o. Seni hükman birisi uprolet ediyor. Olaram gün gelse normalini umlu adamların yanına geçer. Adam senden asıl top yok. Sen hareket eden adamın önüne bevet durup önüne çöp atacak böyle atıp dursun. Peydasız. Onun için sana dostum sen özün bir psikolojik bir kurstan geç. Sen özüne bir psikolog gerek. Sen özün bir okuyuplanmalı bir arada bir kitap oku. Viskinin yerine kitap oku. Düşünün. Şeylere dostum. Sana verecek maslahatım bu. Ve senin o liderciğine de bağır olsa da şu liderim. Bilen bağırdır senin üstünde biri olmasa sen üstünde biri olmasa sen özün hareket edip bilen o. Sen потому boş bir adam. Onun için idiot Samsıkıviç benden sana yaparım bular. Özünüze gözü söyledim vatandaşlarım ve bunun yağlı adamlara kendini unut vermeyin. Boş diyen adam özü boş. Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım. Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım. Şerefli bayrağı burca dikemezsen ona yanarım. Şerefli bayrağı burca dikemezsen ona yanarım. Oy yiğidim oy civanım, tüketme umut